Türkmenistan zınsy kemsitmeleri berk ýazgar ýandygyny we ýygyderli esasda milletara sazlaşygyny üpçün etmek uğrunda degisli işleri alyp barýandygyny öňe sürdi. Ýöne ýurtda ýaşaýan milli azlyklar etniki gelip çykysy esasında ýyllar boýy kemsitmelere tezibar bolýandyklaryny, häkimetleriň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň çäginde iş okuw ýaly mümkinçilikleriniň berk çäklendirilýändigini aýdarlar. 7-31 awgust aralygynda Türkmenistanyň wekiliýeti BMG-niň Ženewadaky idarasynda jynsy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky halkary konwensiýanyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişi boýunça hasabat bilen çykys edýär. Hasabat döwri 2016-2019 ýyllar aralygyny öz içine alýar. Jynsy kemsitmeleri ýok etmek boýunça komitetiň 110-njy mejlisinde türkmen delegasiýasynyň düzümine İçeri işleri ministrliginiň, kanun goraýjy edaralaryň, baş prokuraturanyň, adalet ministrliginiň, mejlisiň we adam hukuklary boýunça Milli institutyň wekilleri girdi. Topara Daşary işleri ministriniň orunbasary Wepa Hajiýew ýolbaşçylyk etdi. Türkmenistanyň wekilleri adam hukuklary boýunça beýleki halkara maslahatlarynda hem boluşýaly, diňe umumy sözler we milli kanunçylygy talgylanmak bilen çäklendiler. Правительство Туркменистана осуществляет все необходимые практические законодательные меры, направленные на ликвидацию всех форм расовой дискриминации, недопустимость подстрекательства к совершению деяний в отношении лица или группы лиц другого цвета кожи или этнического происхождения. Jynsy taýdan kemsitmeleri ýok etmek meselesinde Türkmenistanyň jynsy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky halkary konwensiýanyň ýörelgelerinden, Durban jarnamasyndan hem-de hereketleriň maksatnamasyndan ugur alýandygy bellenildi. Туркменистан продолжает последовательные шаги по ратификации основополагающих международных документов и имплементации их положений и норм в национальное законодательство. Hajiýew ýurtda bu ugrda döredilendigi aýdylýan deň şertler barada gurrun edende azlyk bolup ýaşaýan milletleriň wekilleriniň öz dilinde bilim almak, hatda gazetler jurnallary okumak mümkinçilikleriniň ýokdugyny agzamady. Ol geçen ýyl geçirilen soňky ilat ýazywynyň netijelerine salgylanyp, ýurdun 7 million aýdylýan umumy ilatynyň 14%-ni beýleki milletleriň wekilleriniň düzýändigini, olaryň sanynyň 936 000-den hem aşýandygyny belledi. Türkmenistanda 61 milletiň wekilleri ýaşaýandygy aýdylsa-da, olaryň etniki gelip çykysy we degislilikdäki sany barada hiç hili maglumat berilmedi. Согласно последней переписи населения, в Туркменистане проживают представители 61 национальности, численность которых составляет более 936 тысяч, что составляет 14% от общего населения страны. Türkmen resmisi hususan da ýurtda jyns, taýpa, millet ýa-da etniki gelip çykysına esaslanýan çäklendirmeleriň ýa-da artykmaçlaryň öňüni almak boýunça işleriň alınıp barylýandygyny aýdyp, muňa delil hukmynda kanuny namalary getirdi, ýöne başga jikmejik agzamady. Azatlyk ýyllar boýy Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleriniň ýüzüýüz bolýan kynçylyklary, şol sanda pasport almakdaky bökdünçlikleri, ýse we okuwa girmekdäki meseleleri, medeni hukuklaryndan mahrum edilmegi barada dowamly habar berip gelýär. Türkmen häkimetleriniň ýyllar boýy erjellik bilen öňe sürýän türkmenleşdirme siýasaty netijesinde esasan hem etniki özbekleriň kowçun bolup ýaşaýan Daşoğuz we Lewat tebitlerinde toýlarda milli türkmen halk aýdymlaryny aýtdyrmak, durly dabarlara diňe türkmenlere mahsus milli libaslarda gelmek tapşyrylýar. Mundan başga häkimetler raýatyň şahsiýetini görkezýän resmi namalarda özleriniň milletini türkmen diýip ýazdyrmagy çelini mejbur etdi. Türkmenistanda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda milli azlyklaryň wekilleri, şol sanda etniki özbekler we gazaklar ýurdun käbir mekdeplerinde öz ene dillerinde bilim alyp bilýärdiler. Ýöne 2000-nji ýyllarda şeýle mümkinçilikleri aradan aýryldy. Türkmenistanda buluç, tatar, rus, ermeni, gazak we özbek ýaly özge milletleriň wekilleri bar. Ýöne bellenilse ýaly türkmen häkimetleri olaryň anyk sany barada maglumat bermeýär. Mundan başga ýurtdaky milli azlyklaryň hukuklaryny gün tertibine getirýänler basışlara tezibar edilýär. Türkmenistandaky buluç azlygynyň hukuklaryny goramakda tanalýan Mansur Mingelow hukuk toparlarynyň aýtmagyna görä, öz alyp baran jeňmeçilik işi üçin ar almak maksady bilen toslanan aýplamalar esasında
2012-nji ýylda 22 ýyl türme möhletine hökm edilipdi. Türkmenistanda soňky ýyllar ykdysady ýagdaýlaryň agyrlaşmagy we esasy azatlyklaryň hasym gysylmagy arasynda etniki azlyklaryň wekilleri ýaşap oturan Türkmenistanyny köpçülikli ýagdaýda hemiselik terk edip başladylar. Türkmenistanyň häkimetleriniň we habar seriýetleriniň bu meseleleri gozgamaýşy ýaly türkmen wekilleri bu barada Cenevada geçen maslahatyň dowamında hem hiç zat aýtmadylar. Türkmenistan jynsy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky halkara konvensiýany 1994-nji ýylyň 23-nji sentýabrynda tasdiklady. Türkmenistan şu ayın başından beri Türkiye'den deport edilen raýatlarynyň 1000-den gowragyny ýurda getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly çeşmesi İstanbul'dan maglumat berdi. Bu aralykda garaşdy neşir türkmen häkimetleriniň Türkiye'den deport edilen raýatlarynyň jinsy ýollar bilen geçen ýokunç kesellere ýolugyp-ýolugmandygyny barlaýandygyny habar berýär. İstanbul'dan Aşgabat'a her gün uçar uçýar. Häzir çenli bularda 1000-den gowrak bir kanun türkmen migranty Türkmenistana alınıp gidildi. Dip ýytybarly çeşmämiz 23 awgustda aýtdy. 2 awgustda Azatlygyň Aşgabatyň halkara aeroportundaky çeşmesi Türkmenistanyň Türkiýeden deport bolan 1000 golaý raýatyny ýygyna getirýändigini aýdypdy. Munyň ýygyny 7 awgustda häkimetleriň Türkiýeden türkmen raýatlaryny getirip başlandygyny Türkmen Helsinki fondu habar berdi. Bu wakalar Türkmenistanlylaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy ugurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň ýurtda bir kanun ýaşaýan migrantlara garşy giň gerimli reýtleri geçirýän döwrüne gabat geldi. Bu aralykda garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy türkmen häkimetleriniň Türkiýeden deport edilen raýatlarynyň jinsy ýollar bilen geçen ýokunç kesellere ýolugyp-ýolugmandygyny barlaýandygyny habar berýär. Adamlar Aşgabatdan Lewap welaýatynyň Farab sewitinde ýerleşýän karantin lagerine akidilýärler. Lukmanlaryň aýtmagyna görä, häkimetler Türkiýedäki migrantlaryň düzgünsiz jinsy gatnaşykda bolýandygyny ynanýarlar we ýurtda jinsy ýollar arkaly geçen keselleriň ýaýramagyndan gorkýarlar. Şonuň üçin migrantlardan jinsy ýollar bilen geçen kesellere ýolugyp-ýolugmandygyny barlamak üçin analiz alýarlar. 31 adamda bu keselleriň bardygy anyklandy we olar Türkmenabatdaky dispanserda karantina alındy. Ýa-saglar bu ýerde 26 gün bejerge alarlar. Saglyk çykdyjylaryny ýa-saglaryň özü tölemeli. Dip neşir 22 awgustda aýtdy. Maglumatda dispanserden faraply bir adamyň Türkmenabatly we dänegli 2 denanyň gaçandygy hem bellenilýär. Olar polisiýa tarapyndan gözlenilýär. Dispanserden boşadylýan raýatlardan 6 ay ýa-da 1 ýyl jinsy gatnaşyk etmejekdigi barada dilhat alınýar. Gadagançylygy bolup adamtyna ýa-da aýalyna ýokunç keseli ýokuşduran raýata jenaýet jogapkärçiligine çekilmek howpy awanýar. Olar ýaşaýan ýerlerine hasap alınmaly we aýda bir gedek zerur analizleri hem tapşyrmaly. Dip neşir ýazýar. Bellesek 2 awgustda Azatlygyň dürli puwdoklardaky çeşmeleri Türkiýeden deport bolan raýatlar Türkmenistana getirilenden soň olaryň jinsy ýollar bilen geçen kesellere şol sanda spide ýolugyp-ýolugmandygynyň barlanjakdygyny habar beripdiler. Son dakika Nokot.com neşiriniň 17 awgustda çap eden maglumatynda bir Türkmenistanly bir kanun migrantyň 10 awgustda çap eden habarynda 4 sany Türkmenistanly bir kanun migrantyň saklanandygy we deportasiya merkezlerine yerleştirilendigi ma'lum edildi. Çeýlede olar Türkiýeden deport edilen türkmen raýatlarynyň ýurda getirilýändigi, olaryň başdan geçirýän ýagdaýlar barada hem hiç zat aýtmaýarlar. Türkmenistanyň Günbatyr sewitlerini medeni zonalardan alysda ýerleşýän ýylatly nokatlar durmuşulgymyna degişli amatlyklardan mahrum galýar. Balkan vilayatynyň Bereket etrawynyň ýazgy geňeşliginiň çäginde ýerleşýän Döwünçi obasy we sewitdäki başga-da birnäçe ýylatly nokatlar aragatnaşyk elektrik energiýasy we suw üpçünçiligi bilen bagly problemalardan ezir çekýär. Yerli ýylat kadaly medisina hyzmatlaryndan we bilim mümkinçiliklerinden mahrum galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýaňy ýakyna çetobalaryň birnäçe ýaşaýjysy bilen döş bolup olaryň ýaşaýyş durmuş şertleri bilen gyzyklandy.
Balkanyň möhüm merkezleriniň biri bolan Türkmenbaş şäherine iş gözlegine gelen birnäçe oba ýaşaýjysy öz ýaşaýan sebitlerini mobil aragatnaşygyň işlemeýändigini, döwrübap çağılar baglarynyň we saglyk öýleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti milli oba maksatnamalaryny kabul edip oba ýerlerini durmuş ulgamlarynyň kämilleşdirilýändigini aýdýar. Ýöne hususan çetki obalarda ýerli ýaşaýjylaryň ýüzbe-ýüz galan amatsyz şertleri kagyd ýüzündäki oba milli maksatnamalarynyň ýerine ýetirilip ýetirilmeýänligi barada käbir soralar döredýär. Balkan oba ýaşaýjylarynyň sözlerine görä öz ýaşaýan sebitlerini 6 asyr mobil aragatnaşyk ulgamy işlemeýär. Düňünçe obasynyň ýaşaýjylary mobil aragatnaşyk hyzmatlarynyň peýdalanmak üçin onlarça kilometr ýol sökmeli bolýarlar. Adamlar temeseliň antennasy tutýan ýerlere baryp jaň edip bilýärler. Suw meselesi hem agyr mesele. Adatdan naşary näsaglyk ýagdaýy ýüze çykan halatyny tiz kömek çağırmak hem kyn. Çağıran ýagdaýynda hem tiz kömek gelmeýär. Diýip bir oba ýaşaýjy Tadatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu sebitlerin ýaşaýjylary adatdan daşary ýagdaýlarda bereket etrawynyň tiz kömek gulugyna ýüz tutmaly bolýarlar. Ýöne ýerli ýaşaýjylar bereketiň etrap merkezindäki tiz kömek gulugyny işe yaramly awat tiz kömek guluglarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Ýöne anten suw we tiz kömek meselelerinden daşgary elektrik energiýasy bilen üpçünçilik problemasy hem oba ýaşaýjylaryny azara goýýar. Düňünçe obasynyň hem de onuň töweregindäki ilatly sebitlerin ýaşaýjylary öz obalarynyň döwlet tarapyndan kadaly elektrik energiýasy bilen üpçün edilmeýändigini aýdýarlar. Hojalyklar elektrik energiýasyny işläp çykarýan generatorlar bilen oňuşmaly bolýarlar. Oba ýaşaýjylary benzin bilen işleýän generatorlarda öndürilen elektrik energiýasynyň günüň dowamyna diňe 3 sagat, onu da diňe gijelerine ýagtylyk üçin peýdalanyp bilýärler. Bu obalarda ýaşaýan adamlar orta asyrlaryň durmuş şertlerini ýaşaýarlar, güderan aýlaýarlar. Diýip bir oba ýaşaýjysy gurrun berdi. Ol hojuluklarda doňduruculardan peýdalanylmaýanlygyny, et önümleriniň kak edilip duýulanyp ýa-da gowurulyp saklanýanlygyny gurrun berdi. Ýanyş serişdelerine baý Türkmenistanyň Güniwatar sebitlerine ýerleşen çetki obalar tebii gaz bilen üpçün edilmeýär. Adamlar odun, sadak ýakyp nahar beşirýär. Kış faslyny odun ýakyp ýylanýar. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Oba ýerleriniň bilim we saglyk ulgamlary hem gözgüni ýagdaýda bolup düňünçe obasyny 80 okuwçyny ýetdiren bir sany bilim ojagy bar. Bu mektepde klasslar goşulyp okudylýar. Meselem 1-nji, 2-nji we 3-nji klasslaryň okuwçylary bir klassy, 5-nji, 6-njy we 7-nji klasslaryň okuwçylary bir klassy sapak geçýär. Mektepde umuman 5 mugullim bar. Mektebiň direktory aýda bir gezek etrap merkezine baryp hasabat berýär we ruçky depter ýaly okuw esbaplaryny alyp ýygyny dolanýar. Yaramaz ýaşaýyş durmuş şertleri düňünçe obasynyň ýaşaýjylaryny bu ýerlerden medeni zonalary, merkezi sebitlere göçmäge mejbur edipdir. Bereket etrafyndan düňünçe obasyna berlenen bir maşgala lukmany 6 aýda bir gezek oba sapar edip hojalyklaryň saglyk ýagdaýynyň habar alýar. Oba ýaşaýjylary esasan dowurdarçylyk bilen meşgullanýar. Işiklerini geçik goýun ýa-da düýe saklap güderan aýlaýarlar. Düňünçe obasynyň aradan çykan adamlara jynaza okumak üçin morly tapylmaýan halatlary hem ýüze çykýar. Adamlar bir döwür etrap merkezine köpçülük öýün göçmäge başlapdyrlar. Ýöne köp adamda öý satyn almaga mümkinçilik bolmansaň mejburi dogduk obalaryny galmaly bolup diýip habarçymyzyň bir söhbetde aýdýar. Düňünçe obasy bereketiň etrap merkeziniň 220 km töwere uzaklykda ýerleşýär. Bu oba iň ýakyn medeni zona takminan 130 km aradaşlykda ýerleşýär.